Gepleyer Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Aşgabatda bankomatyň öňünde dören nowatda pensioner ýaşullar ýakalaşygyň bäri ýany bolup berjeşdi. Aşgabat şäheriniň 10 ýyl awadançylyk köçetiniň uğruna ýerleşýän Türkmenistan bankynyň şahamçatyna degişli bankomatlaryň öňünde dün 3-nji oktýabrda dören nowatda pensiýa hakyny binowat almakçy bolan käbir ýaşullar öz aralaryna erjeşdi. Azatlygyň paýtagtdaky habarçysynyň sözlerine görä häzirki wagtlarda pensiýa haklary ozalkysynyň gijikdirilýär. Şeýle bankomatlarda nagyd pul ýetmezçiligi duýulýar. Bankyň şahamçatynda bolan dünkü hadisa barada Aşgabatly Finçe Mamrat Bugaýew geňişleýin maglumat berdi. Şu ýerdäki zally şahat bolanlaryň aýtmagyna görä 200-den köprek adam bir-birine sürünýärler. Ýani sen menden izde durdun, ona ähli öňe geçdiň ýa bolmasa sen mende näme alyp öre 4-5 tane plastik kart bar, birine ýekesi bilen nursyp, çok ýykylyk edilip ýakalaşmaga barmandyr diýip Bugaýew belledi. Ol bankomat nowatyny esasan pensionerleriň hemde döwletden kömek pullaryny alýan adamlaryň garaşýanlygyny belledi. Finçiniň aýtmagyna görä nowata garaşýan adamlar ýa özleriniň plastik kartlaryna pulun geçip geçmeýändigini barlamak üçin ýa-da bolmasa pullaryny nagdlaşdyrmak üçin garaşýarlar. Agzalyan bankyň şahamçatyna 4 bankomatyň 15-4 metr töweregi otogda ýerleşýändigini, olaryň hataryna diňe bir bankomatyň işleýändigini Finçi sözlerine goşdy. Bugaýew ilatyň plastik kartlaryny öz maliýe firişdeleriniň wagtynda geçmeýändigi sebäpli, geçen ýagdaýynda da onu nagdlaşdyrmakda çekilýän kynçylyklar sebäpli adamlaryň ýynjylyksyz bolýanlygyny belledi. Azatlygyň Aşgabatly habarçysynyň bank işgärine salgylanyp beren maglumatyna görä, Agzalyan şahamçada 5000 töweregi adamy bank hyzmatlary hödürlenýär. Finçiniň sözlerine görä dünkü nowata duran galmagaldan ýynjylyksyz bolan bankyň jogapkär işgärleri hadisanyň ula ýazmagyndan huwaty edip waka barada polisiýa departamentine jaň edýär hemde olardan kömek sorýar. Hassalaryň ýaşy 60-dan geçen ýeneler ýa bolmasa sakally sarmykly ýaşy 60-70 gozalar şey topun edýärler diýip jaň etmä mezur bolýar diýip Finçi bankyň jogapkär işgäriniň sözlerini getirdi. Özlerine habar edilmeginiň ýygyny Parahat 3 etrapçasyna ýerleşýän polisiýa departamentiniň 4 gullukçysy ýürüýte patrul ulawuna şahamça gelip ýerden sagat 10-nyň günortan sagat 1-e çenli bankyň töweregine tertip düzgüne gödäwçilik edýär. Bir bellemeli ýagdaý, şu ýagdaý gitdi sıkýlaşýanlygyň sebäbini bank işgärlere bize pul berilen ok, ýa-da bolmasa plastik kartlara geçirilýän bir bank şahamçamyzda başga ýerlerden geçirilýär. Munda ehaky ýagdaýyň häzir ýurtda dowam edýän şu paýtagym bilen maňlaşdyrýarlar emma diýip Finçi belledi. Türkmen häkimetleri paýta möhümi döwründe paýtaçy kärençileriň degişli töleglerini wagtyny geçirmäge üns berýänliklerini öňe sürýärler. Paýtagtly Finçiniň sözlerine görä Türkmenistany resmi karara laýyklykda ilatyň pensiýa haklary we döwlet kömek pullary her aýyň 1-22 aralygyna geçirilmeli. Ýatladyp geçek sentýabryň ortalaryna Daşow şäherindäki çörek dukanlarynyň biriniň öňüne dören nowata garaşýan adamlar 4 ýyl ýaşulysynyň çöregi binowat almak synanşygyny ýyza serpikdirdi. Şonda olar ýyl ýaşulylaryny ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklara sebäp bolmakda aýplady. Goloýda geçirilen halk maslahatynyň mejlisine aksakal ýyl ýaşulylary şol sanly maslahatyň beýleki agzalary ýurtda ýeňillikli hödürlenýän mümkinçilikleriň soňky tapgyrynyň ýatyrylmagyny bir agzdan goldady. Galybertede şu Azatlyk radiosuna Daşow welaýatynyň etraplarynyň birindäki dukanyny dören aldym berdimli çörek nowaty barada video maglumat gelip gowuşdy. Azatlyk bu baradaky geňişleýin habary okuyjylaryna we dinleýijilerine ýetirer. Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başdan geçirýär. Ýurdun resmi media ferişdeleri ýurtda bagtyýarlyk zamanatynyň höküm sürýänligini ýergiderli tekrarlaýar. Azatlyk radiosu YouTube'da. Azatlyk radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk radiosu, Azat habar, Azatlyk online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk radiosyna tomuşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanda benziniň 2 gymmatlymagyna garaşylýar
Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň resmi çeşmelere sargylanyp habar bermegine görä ýurt häkimetleri haftalog ýangyjynyň indiki ýyldan gymmatlajagyny aýdýarlar. Benzinin bahatynyň 2 hisse galmagy mümkin. A95 markaly benzinin 1 litriniň bahasy 1,5 manatdan 3 manada ýeter. A80 markaly benzinin 1 litri 1 manat 20 teňeden 2,5 manada çenli gymmatlar diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy bilen gizlenlik şertlerde töhbetdeş bolan Balkan vilayatyndaky resmi çeşme aýtdy. Azatlyk bu maglumaty Türkmenistanyň döwlet edaralaryndan resmi taýdan häzirlikçe tasdikladyp bilmedi. Şol bir wagtda ýurdun ýangyç stansiýalarynda şu günleri ulug sürüjülere benzinin çäkli mösürde satylýanlygyny habarçylarymyz aýdýarlar. Edil häzirki pursatda vilayatlarda ýangyç stansiýalary her bir ulaga 5-10 litrden benzin berýärler. Geçen ýylak benzinin gymmatlamagynyň öňü sirasynda hem şeýle bolupdy diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy 4-nji oktýabrda aýtdy. Türkmenistanda benzinin bahasy ozalky ýa-da fevral aýynda 50% gymmatlapdy. A95 markaly ýangyjyň 1 litriniň bahasy 90 teňeden 1,5 manada ýetipdi. Emma şonda da benzinin gymmatlamagy barada döwlet mediasynda hiç hili bildiriş berilmendi. Türkmenistanda benzinin gymmatlamagyna garaşylýanlygy baradaky habar prezidentiň halk maslahatynda döwletiň jemgyýetiň we her bir adamyň bazar gatnaşyklaryna uygunlaşmagynyň zerurlygy barada eden çykyşynyň ýa-da gabat geldi. Gurbanguly Berdimuhammedow irad üçin ýeňillikleriň agyr geçiş döwründe girdilenligini belläp, ümaýynda döwrüň ötkenligini aýdypdy. We hususanda öýkoçylyk hyzmatlaryna tölegleriň täze şertlere görä sazlaşdyrylmagyny talap edipdi. Türkmenistanyň döwlet başçysyny 25-nji sentýabrda halk maslahatynda öňe süren bu pikirlerini geçen ýylda gaz, tok, suw mugçylygyny doly ýatyrmagy karar etmeginiň öňü tirasynda hem ma'lum edipdi. Şondan soň ýurtda kommunal hyzmatlaryň bahasy ençemesi ýokarlandy, ýa-ni benzin gymmatlady. Adyk harytlary gytaldy we gymmatlady. Azatlygyň Türkmenistandaky töhbetdeşleri awtolog ýangyjy gymmatlasa, ähli harytlaryň we hyzmatlaryň bahasynyň hem destine ýokarlanjagyny çak edýärler. Onuň we paxta ýagynyň döwlet bahalarynyň 100% ýokarlanmagyna garaşylýar. Häzir döwlet bahasyndan 1 manada durýan uwnyň 1 kilogramy 2 manat bolar, 1 litri 4 manada satylýan paxta ýagy 7 manada ýeter diýip Azatlygyň çeşmeleriniň biri aýdýar. Azatlyk Radiosynyň habarçylary we garaşsyz habar beriş serişdeleriň bir näçesi Türkmenistanda çağılar baglarynyň tölegleriniň 2 hisse gymmatlamagyna garaşylýanlygyny bir näçe aý bäri habar berip gelýärler. Ýaňy ýakynda Türkmenistanyň kronikasy näşri hususanda Aşgabatyň 67-nji çağılar bagynda aýlyk tölegiň 160 manada ýetjekdigini enatalara yglan edilenligini habar beripdi. Ýatlasak Türkmen prezidentiniň ilady üçin sosial ýeňillikleri ýatyrmak hakkındaky geçen ýylky kararynyň ýa-ni Türkmenistanda çağılar baglarynyň tölegleri 8 we 10 hisse ýokarlandyrylypdy. Geçen ýylda benzinin gymmatlamagynyň soň ýurtda ýangyç gytçylygy döräpdi. Jemgyýetçilik transportynyň we hususy taksileriň bahasy hem gymmatlapdy. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 2007-nji ýylda häkimet başyna geçen wadyna ýurdun ilaty üçin belli bir möçberde muht benzini beripdi. Emma satudaky benzinin bahasyny 8 hisse gymmatladypdy. Benzin muhtçylygy 2014-nji ýylda ýatyryldy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Berdimuhammedow Köpetdagyň eteginde döwlet howpsuzlyk geňeşini geçirdi. 3-nji oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow döwlet howpsuzlyk geňeşiniň göçme mejlisini geçirdi. Bu barada TDH habar berýär. Habardan ma'lum bolşuna görä mejlis Köpetdagyň eteginde geçirilipdir. Ýöne onuň anyk nirede geçirilenligi barada takyk maglumat berilmeýär. Köpetdagyň etegindäki serhet birikmelerini türkmen serhetçileri ýurdun Eýran bilen ara çäkleşýän serhedine garawullyk edýär. Habarda ýynagyň gün tertibiniň harby doktrinadan gelip çykýan wezipeleriň ýerine ýetirilmegine hem de harbylaryň ýaşaýyş durmuş şertleriniň ötürilmegine gönükdirilenligi aýdylsa da, onuň mazmununy anyk dikmejik meselelerden söz açylmaýar. Prezident Berdimuhammedow Goranmak ministri Günnogduýewa goşunyň işgärler kuwatyny berkitmegi hem de onuň maddi enjamlaryň kuwatyny döwre aplaşdyrmagy tapşyrypdyr.
Goşunyň maddi enjamlaryň bünyady barada aýdylyny dürli online ferişdelerine ma'lum edilmegine görä, 27 sentýabrda garaşsyzlyk bayramyna bagışlanyp Aşgabatda geçirilen harby paradda beýleki harby tehnikalary bilen bir hatarda Saudi Arabistanynyň satyn alynan 8 sany Al-Shibil atly bronlanan harby tehnikanyň görkezlenigi aýdylýar. Bu harby tehnikanyň Türkmenistana anyk sany barada maglumat berilmeýär. Ýöne prezident Berdimuhammedow 2016-njy ýylda Saudi Arabistanyna sapar edip, Riyad bilen bir näçe ugurlary şol sany gorunuş boýunça hyzmatdaşlygy maslahat edipdi. Al-Shibil atly bronlanan harby tehnika hususan patrul we razvedka missiýalaryna ulanylýar. Şeýlede Türkmenistanyň Hytaýda, Türkiýede, Italiýada, Israilde we beýleki käbir ýurtlarda öndürilýän harby tehnikalary bilen gyzyklanýanyny habar berilýär. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşine gümrük gullugynyň başlygy hem soňky 9 aýda ýerine ýetirilenigi aýdylýan işler barada hasabat beripdir. Prezident harytlary we ulaw sürüşdelerini Türkmenistanyň gümrük serhedi arkaly geçirmegiň tertibiniň berjay edilmegine aýratyn ähmiýet bermegiň derurdugyny belläpdir. Soňky bir aýdan gowrak wagt bäri Azatlyk Radiosu Türkmenistanyň Eýran bilen aradaky gümrük serhedinden geçmegine ruhsat berilmeýän täjik ýük ulaglary barada ýygyderli habar berdi. Ýük ulaw sürüjüleriniň käbirleriniň aýtmagyna görä, olar hepdelep Türkmen serhedine garaşmaly boldy. Dün şeýşenbe güni şol ulaglaryň geçmegine Türkmen tarapynyň ruhsat berýänligi barada Azatlyk Radiosynyň täjik gullugyna habar gelip gowuşdy. Howpsuzlyk ýygynyny Türkmenistanyň serhed gullugynyň başlygy hem hasabat bilen çykyş edipdir. Prezident Türkmen serhetçileriniň söwüşçüň taýýarlygynyň ähmiýetine ünsü çekipdir. Ýatladyp geçdik 2 oktýabrda Azatlyk Radiosu Türkmen serhetçileriniň hemde Guryer goşunlarynyň harbylarynyň Daşowut vilayatyna paýta ýygymyna çekilýänligi barada habar berdi. Açylanja paýtalar kärenneçileriň özleriniň ýygmagyna zordan ýetýär, emma döwlet harbylary sähel açylyp oturan paýta bolsa, göni kärenneçilerden soramazdan eskerleri ýygyma başladýar diýip Azatlygyň habarçysy şeýşenbe güni maglumat berdi. Galy berse-de ol paýtaçy kärenneçileriň agdalýan eskerleri naharlamaly hem bolýanlygyny sözüne goşdy. Tadahanyň habaryna görä Döwlet Howpsuzlyk Geňeşine beýleki howpsuzlyk pudoklary barada da gurrun edilipdir. Maglumat üçin aýdylsa Global Fire merkeziniň Military Strength Ranking 2018 atly iň soňky hasabatyny Türkmenistan harby goşunyň kuwaty boýunça dünýäde 139 döwletiň arasynda 80-nji orunda ýerleşdirilýär. Azatlyk Radiosyny Türkmen goşunyny eskerleriň açlykdan çekýän jewri, olaryň duçar bolýan kynçylyklary, ofitserleriň eskerlerden soraýan para peşkeşi barada ýygyderli maglumat çap edilýär. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Azatlyk Radiosynyň daşowdaky habarçylary orta mekteplerde okuyan ýetkinji gyzlaryň ten satmak bilen meşgullanmagy, ýer durmuşa çykmagy bilen bagly wakalaryň soňky döwürde köpelendigini aýdarlar. Mektep okuwçylarynyň 7-nji, 11-nji klasslarda okuyan gyzlaryň arasynda jynsyz uwurluklar olaryň öz yktyýarlygy bilen ten sowdasyna baş goşmagy şeýlede 8-nji, 9-njy klass okuwçy gyzlaryň gaçyp durmuşa çykmagy bilen bagly ýagdaýlar köpelýär. Bu wakalary mektep müdirleri bilseler de gizläp saklaýarlar diýip Azatlygyň Türkmenistandaky habarçysy gurrun berdi. Onuň döwlet idaralaryndaky çeşmelerine salgylanyp habar bermegine görä şu ýylda Şowuz vilayatynda ýetkinji gyzlaryň göwreli bolmagy we ten sowdasynda tutulmagy bilen bagly 60 çemesi waka hasaba alınıpdyr. Çağılar arasyndaky jinaýatçylyk agyr hasaplanylýar we şu sebäpden şeýle ýagdaýlary vilayat derejesinden ýokara çykarman köplenç hiç kime garşy çäre görmezden vilayatyň özünde ýapyp goýberýärler diýip çeşmämiz Daşowdaky ýagdaýy gurrun berdi. Türkmenistanly tençiler bu ýagdaýyň döremeginiň sosialykda sady kynçylyklardan daşary korrupsiýa bilen baglydygyny belleýärler. Häzir okuwçy gyzlaryň jynsy hyzmatlaryny hödürleýän we polisiýada arkasy bar bolan ýöriti toparlar, araçy aýallar hem köpeldi diýip Azatlyk bilen anonim şertlerde söhbetdeş bolan Daşowuzly aýtdy. Azatlyk Radiosynyň ýene bir söhbetdeşi özüniň ýaňy ýakynda şaýat bolan wakalarynyň biri barada gurrun berdi. Ol etrap mektepleriň birinde 8-nji klass okuwçysynyň göwreli bolup özünden hasly ýaşuly adama durmuşa çykanlygyny belledi. Azatlyk Radiosyna gurrun edilýän bu wakalaryň bolan takyk wagty ýeri olara gatnaşygy bolan adamlaryň atlary ma'lum. Emma redaksiýa howpsuzlyk sebäplerden bu maglumaty agdamakdan saklanýar. Türkmenistanda kämillik ýaşyna ýetmedikleriň gatnaşmagyndaky jinaýatçylyklar we biýdüzgünçilikler şol tanda okuwçy gyzlaryň kämillik ýaşyna ýetmän durmuşa çykmagy, ten sowdasyna baş goşmagy ýaly ýagdaýlar resmiler tarapyndan açyk agdalmaýar we bu mesele döwlet mediasynda gozgalmaýar. Emma munyň bilen bir wagtda ýurt häkimetleri mektep okuwçylarynyň ahlak terbiýesine belli bir derejede üns berýänligini görkezýärler. Şu ýylyň fevral aýynda Daşowdyň merkezi şäherinde we käbir etraplaryň mekteplerinde okuwçylaryň el telefonlary zor bilen barlandy. Häkimetleriň bu çäre arkaly telefonlarda pornografiýa mazmun
mazmunly video suratlaryň gözlenýänligini aýtdylar. Ondan başga gyýdy okuwçylaryň ginekologiýa barlygyndan geçirilip başlananlygy barada habar berilipdi. Türkmenistanyň häkimetleriniň şol hereketleri milli telewizionyada pornografik şeýlede yaramaz endikleri höweslendirýän maglumatlary efire bermegi gadagan edilýän kanunyň kabul edilmeginiň ýa-da gawat gelipdi. Bu kanun yanvar ayında güýje giripdi. Şeýlede türkmen häkimetleriniň gyýlaryň ahlagyna gözökçülük etmek boýunça soňky ýyllarda amalaşylan çäreleriniň enjemesi gyýdy okuwçylaryň daş keşfine we hereket etmek düzgünlerine degişli boldy. Hususan da şu ýyldan başlap gyýdy okuwçylaryň mektep giyimlerine milli nagyşly türkmen balagy goşuldy. Ondan öň ýaş gyýlaryň taksili gatnamakdan saklanmagyna duýduruş berilipdi. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com websaytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýydarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimiz dinleýärsiňiz. Siziň bilen efirde men Döwlet Baýhan. İstanbulyň göç edarasynyň şertleri ýeňilleşdirmegi türkmen migrantlaryny begenlerdi. İstanbulyň göç edarasynyň ýaşaýyş ruhsatyny almak isleýänler üçin prosedurany gaýtadan ýeňilleşdirenligi habar berilýär. 19 sentýabrda güýje giren täze prosedura görä inni owul sosial migrantlardan öz ýurdundan suud edilmäni barada hassahanadan ýokunç keseliniň ýokdugy barada habarnama bankdaky hasabyna güzerany aýlap biljek mukdarda pulunyň bardygyny suud etmegi ýaly goşmaça dokumentler talap edilmeýär. Diňe kepillendiriş edarasyndan tasdikladylan kirey jaýynyň şertnamasy ýa-da Türk raýatynyň güwännamasy we saglyk kepilligi islenýär. Türk Permit adly hukuk geňeşdarlygy firmasynyň başlygy Murat Erşahin Azatlyk Radiosyna beren interwýusynda migrantlaryň arz şikaýatlarynyň netijesinde İstanbulyň göç edarasynyň prosedurany gaýtadan ýeňilleşdirendigini aýtdy. 19 Eylül tarihinde çarşamba günden itibaren artık göç idaresi bu evrakları istemiyor. Türkmenistanly migrantlaryň esasy köpçüligi İstanbullu. Şoň üçin hem olar köp wagtdan bäri şeýle karara garaşýardy. İstanbulyň göç edarasy tarapyndan ardasy reddedilenleriň sany 30-40 müň töwereginde. Häzir türkmenistanlylardan ýaşaýyş ruhsatyny almak üçin biziň üstümizden gaty köp arda berýän bar. Viza möhledi gutoran bir kanun ýagdaýdaky türkmenistanly migrantlaryň ýaşaýyş ruhsatyny almak üçin hem amatly pursat döredi. Olar daşary ýurda gidip yzyna dolanandan soň arda berip bilýärler. Gerekli dokumentleri wagtynda jemläp bilmän galanlara we owul ardasy reddedilenlere hem häzir geçirimlik edilýär diýip Türk Permit firmasynyň başlygy Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Ýatlasak İstanbullu şu ýylyň 1 aprelinden bäri dokument almaň proseduralary üýtgedilipdi. Migrantlardan goşmaça köp sanly resminama talap edilip başlandy. İstanbuldaky Türkmenistanly migrant Maýa Azatlyk Radiosyna beren interwýusynda proseduranyň gaýtadan ýeňilleşdirilmegine İstanbuldaky türkmen migrantlarynyň oňoýly täsir ýetirendigini aýdýar. Köýsemçilikler, konsulslukdaky masaraçylyk, oçury durnäçe gün gitdi, oçur ýetme. En kyn adamlaryň neden atlar aýryldy şu wagt. Öňkü reddedilenlerim täzeden hiç çykyş etmeden gelip alyp bilýärmişler. Ene düýün taşyryp geldi bizim bir tanşymyz. Maýa şeýle-de türkmenistany migrantlaryň esasy köpçüliginiň 24 sentýabrdan başlap ýaşaýyş ruhsatyny arda berip uğrandygyny aýdýar. Belläp geçsek, Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň iýun aýyna çap eden habarnamasyna görä, Türkmenistan ýurtda ýaşaýyş ruhsatyny alan migrantlaryň köpçülik sany taýdan Irak, Siriýa we Azerbaýjandan soň 40 025 adam bilen 4-nji orunda durýar. Türkmenistan Türk raýaty bilen maşgala gurup ýaşaýyş ruhsatyny alan migrantlaryň sany taýdan bolsa, Azerbaýjan, Orsiýet, Siriýa we Ukrainadan soň 5-nji ýere ýelýär. Şol wagtyň özünde Azatlyk Radiosyna maglumat berýän migrasiýa hünärmenleri Türkiýede resmi hasaba alınmadyk. Viza möhledi gutoran bir kanun ýagdaýdaky türkmenistanly migrantlaryň sanynyň bolsa, ýüzlerçe müňe baryp ýetýändigini öňe sürýärler. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň WKontakte hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy.
Efirde habarlar gündəligi bilen men Şaymerdan oğlum Radi Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Serpul welayatyna Awgan türkmenleriniň wekillerinden biri Abdulkadir Aşna hakim bellendi. Ol şu gün resmi taýdan işe girişdi. Hakim ilkinji söhbetdeşligini Azatlyk radiosu bilen geçirdi. Hakim Abdulkadir Aşnanyň aýtmagyna görä ony Serpul welayatynyň halky gyzgynly garşy alypdyr. Bilen vilayet Serpul'da geldim. Hemme merdim beni teşvik etti. 2-3 nefer öňümden çykdy. Şobargamdan geldiler. Antkoydan geldiler. Serpul'un ahalileri hemmeler gelip öňümden çykyp beni köp badrak etdiler. Köp ýakşy bolup bile emniyet tarykyndan hem köp ýakşy boldy. İnşallah elden gelen hyzmaty we türkmen milleti için waşul merdime Serpul'a hyzmat etjek. Serpul welaýatynda howpsuzlyk şertleri ýaramazlygynda galýar. Welaýatyň Köýstanat adly etraby indi 4 ýyl bäri jeňçileriň ýeçiligindedir. Serpulda howpsuzlygy üpçün etmek üçin özüniň alada etjekdigini täze hakim Abdulkadir Aşna bildirdi. Prezident Ganynyň hem şul ugurda bir tapşyryk berendigini ol belledi. Awalin planım sulh Serpul'da Jalalatbab Reis Cemurun hidayatam sulh men emniyet için ve inkişaf basası için görüşetmek için gelen adamman. Özüm bir nizami awalin baksım planım sulh ve inşallah Serpul velayetine emniyet getirecek. Awgan türkmenleriniň kadrlarynyň Awganystanyň ýokary döwlet idaralarynda işläp ýörelleri azdyr. Ýöne general Abdulkadir Aşna Awganystanyň Gorunmak ministrliginiň maliýe we büdjet idarasynyň ýolbaşçysy bolup işledi. Ol Awganystanyň milli goşununda 38 ýyl hyzmat edipdir. Harby ugurdan ýokary bilimini daşary ýurtlarda alypdyr. Şu tejribelerden hakimlik wezipesinde de özüniň peýdalanjakdygyny general Abdulkadir Aşna aýdýar. Awganystanyň döwlet idaralarynda aýal işgärleriň sany kemdir. Hususan hem welaýatlarda döwlet idaralarynda aýal işgärler kän göze ilmeýär. Serpul welaýatynda aýal işgärleriň sanynyň artdyryljakdygyny hakim Abdulkadir Aşna aýtdy. Ayal gyzlara awalin men geldim hemme ayallar ki sul Serpul'da işleýär ekeni, bular adrak kemräken bunları köprägini idari işlere goşjak. İnşallah bundan hem ýakşy etjek, şolara hyzmat etjek. Ayal oglan şoklary talim terbiye mektep arasından hemme elden gelen hyzmatlar etjek. Abdulkadir Aşnanyň hakimlik wezipesine girişmegi barada ilkinjiler bolup Azatlyk radiosynyň Awgan gullugy maglumat ýaýratdy. Onuň üçin hem özüniň Azatlyk radiosynyň minnetdardygyny hakim Abdulkadir Aşna aýtdy. Juda hoş boldum hemme türkmenlere men tarapdan gutlan. Men hoş boldum awalin meniň habarymy Azatlyk radiosundan neşir bolan eken. Bul hem maňa bir iftihar. İnşallah görüşetsek bir hyzmat etsem, türkmenligimi bildirsem. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, şonuň bilen habarlar günneligimiziň şu gün sanyny geçirip oturýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.